Using this and this. Biz this sözünü näyle kullanýar? This birinji THIS. Bir görnüşde ýeke täk bir zat aýdanda this diýilýär. Ýöne birden kän bolsa onda THESE aýdýar. These diýip. Ýaxşy, dowam edýär. Mysal üçin ot karapkalary goýup example görnüşinde görkezip berler. Mysal üçin görkezip berler. Birinji, we use these for singular objects. These sözünü biz tiňe täk bolan zatlar üçin kullanýar. Täk bolan zatlar aýtmak üçin. And these are the plural. These diyen ikinci aşağıda kıyını olsa, these diyen olsa köplük zatlar aýtmak üçin kullanýar. Mysal üçin birden kän bolan zatlara. Dowam edýär. These and these are used as a pronouns. These bilen these pronouns çalışma hökmünde ya çalışmalar hökmünde kullanılýandyr. When people are things, when people or things are near us. Mysal üçin adam ýa-da adamlar, ýa-da zatlar biziň ýakynymyzda, ýanymyzda bolanda biz şu these ulanýandyr. Mysal üçin this chocolate is delicious. This chocolate is delicious. Şu şokolat ören tagamly. This is fun. This is fun. Şu wagtky ýagdaýymyz has gowy diýen manyny berýär. This is fun. Berde oje birinji şokolat ýeke. This is fun bolup duran ýagdaý ýeke, şoň üçin this söz ulandylar. Indi berde iki tane surat, iki birden kän bolanda. Onda these drawings are beautiful. These drawings are beautiful. Şu suratlar gaty owadan diýen manyny berýär. Dowam edýär. To introduce birine öz tanışyňyzy ýanynızdaky tanışdyrjak bolsaňyz ýa adyny berjek bolsaňyz diýeli bir ýagdaý. Sen öz dostuň bilen birine gabat gelýän, ikinji dostuň sen ýanyndaky tanany. Sen şoň adyny aýtmaly. Sen şoň adyny aýdanda this is Daniel. Munyň ady Daniel diýip aýdýan. Don't say şeyle diýme. These are Mike and Jenny. These are Mike and Jenny diýip aýdyp bilmeýäňiz. İkisine aýdyp bilmeýäňiz. These are sebäbi adam ady. Biri adam. Say şeyle görnüşde aýdyň. Say this is Mike and this is Jenny. Herden aýry aýtmaly bolýar adam bolanda. Ýa-da birini introduce edeňizde tanıştyraňyzda hökmany suratda this diýip bolýar. Adam ady bolsun, haýwan bolsun tapawut ýok. Mysal üçin this is Mike, bu Mike we this is Jenny, bu da Jenny. Introduce them separately if you use this. Remember, this is used for singular objects. This sözü hemişe ýeketäk birini aýdanda, ýeketäk zat aýdanda, ýeketäk zat görkezende this söz ulanylýandyr. Köplük manyda bolanda this ikinji are, this are diýip ulanýansyňyz. Ýazylşy tapawut etýändir. Şu zada öňsörüň ýöne aýdylşy bir ses berýär. This ýöne aýdan wagtyň many aýdýan zadyň aýdanda bir gitýär, ýöne izinde goşulma this is ýeketäk, these are köplük manyny berýändir. Mysal üçin iki tane pişik suratda. These are my cats. Bular meniň pişiklerim ýa-da şular meniň pişiklerim. Adlary Mike and Jenny. Mike and Jenny adlary. Mike we Jenny. Dowam edýär. To introduce ourselves. Özümizi birine aýdamyzda, mysal üçin Islendik adama jaň etseňiz, o da sizi tanamayan, o da birinjilik diýjek ýa berjek zat. Sonra who is this? Kim bu? Kimsiz?
İngilizce cevap verilişi this is Oliver speaking. Men Oliver, men gurlaşansı bilen. Ya da misal üçün men Öwez. This is Oliver speaking. Öwez gurlaya, Öwez gurlaya bakın. Den manini veriyor. Devam ediyor. This, that, those with nouns. This, those, that, that, those with nouns. This 30, this 30, that 30, those 30 atlar bilen bilelik. Tenahilik olun bilyaz. Devam ediyor. Nouns are words. Nounlar söz olkutyandır. Sözlere noun değil ya. Nouns are words sonunda aydışım yani ad olkutyan. Misal üçün that are the names of people or objects. Burada adamın adı ya da adamların adları noun olkutya ya da objektin adları nouns olkutyandır. Ad olkutyandır diyelim. Objects olanda şu material, stol, stool, ol bulan cansız materiallara hem noun değil yani. So, as you know, we use these, that, and those to show a proximity. Yine oraya dokuyan. So, as you know, we use these, that, and those to show a proximity. With these, that, ve, those sözünü bir yağdayı ili bir zat görkezmek için bulunyandır. Misal için. This is the same with nouns. This is the same with nouns. Adlar bilen deň. Misal üçin, we use this and this for people or for things near us. These bilen these biz yanımızdaki, yakınımızdaki zady görkezmek üçin ulanyýar. Misal üçin, this is my favorite book. You know, this is my favorite book. Bu menin halayan kitabım. Bir kitap görkezip aýdýan. Bir kitap bolsa, this is my favorite book diýen. These are all my favorite books diýip aýdanda bolsa, birden kän kitap görkezende 2 tane, 3 tane, 10 tane tapawdy ýok. These are all my favorite books. Bularyň hemmesi meniň halayan kitabym ýa-da meniň kitaplarym manini berýändir. These are all my books. Bularyň hemmesi meniň kitaplarym. These are all my favorite books diýip aýdanyňda bolsa, favorite söz goşanyňda bolsa, arasynda meniň halayan kitaplarym okutýandyr. Dowam edýäs. That and those bolanda şol manini berýändir. Are used for people or things that are not near us. That bilen those biziň ýakynymyzda bolmadyk zatlar görkezmek üçin, ýa-da adamlary görkezmek üçin ulanylýandyr. Misal üçin, what is that noise? What is that noise? Ele bilen görkezip uzakdan ses gelýän bolsa, sen diýäň ýanyndaky, what's that noise? Bu nämeň sesi? Who is making all those noises? Misal üçin, who is making all those noises olanda kim şu sesleriň hemmesini çykarýar diýip aýdýan. Görüşmez ýaly. Those sözi ulanylandyr. So let's use what we have learned with the animals from before. You know, so let's use what we have learned with the animals from before. Gelin olsa indi hayvanları geçen temamda izakda öğrenip şolарды praksika geçelim. Where olanda near. Now we can see the connection between these here. Häzir bolsa biz this şol bilen bärde diýen nemäniň arasyndaky, sözüň arasyndaky birleşigi görüp bileriz. As opposite to that there. Opposite konuşunda bolsa aňary aňardaky diýen misal bilen görüp bileriz. Misal üçin, this dog is here. This şol dog it bärde diýen manini berýär. That dog is there. That dog is there.
Goňur görnüşdäki aňarda. Oňa bolsa that dog is there. Aňarda. Aňarrakda diýen manyny berýändir. Dowam edýän. These cows are here. These sözüni näme haçan bolýar? Birden köp bolanda. These cows are here. Bu sygyrlar bärde. Those cows are there. Those cows. Those köplük dolanylýandyr. Those cows are there. O sygyrlar aňarda. Aňarda. Şunluk bilen gadyrdan dostlar biz temamyzy dinýäs. Her gerek aýdyşymyzy ýaly hemme ýazynda atlaňyz daşyňyzdan okan, gaýtalan, ýatlaň we üstünlük bizi internetde izleme ýatdan çykarmaň. Siz bilen özüm Murat Sapar geldi. Hemme udaçy, bye bye and see you soon. A nice day.